Kaspi Konvensiyası kabul edildi. Türkmenistan transkazar geçiricisi boyunça dımışlığı saklayar. 12. Awgustda Gazagystanyň Aktau şäherine Türkmenistanyň, Iranyň, Azerbaýjanyň, Orsiýetiň hemde Gazagystanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna geçirilen Hazar ýaka döwletleriniň 5-nji samitine Hazaryň hukuk derejesini kesgitlemek boyunça konvensiýa gol çekildi. Bu ulalaşygy amala aşyrmak üçin kenaryaky 5 döwletiň resmileri soňky 22 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny 50den köp iş maslahatyny geçiripdi. Konvensiýa gol çekilmegi bilen energiýa boýunça käbir halkara bilermenler Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda deňiziň astyndan gaz geçirici urmak mümkinçiliklerini üns merkezine çekýärler. Azat Ýewropa Azatlyk radiosundan samite gatnaşan Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier çap eden soňky makalasyny goly hödürlenen konvensiýanyň tekstine salgylanyp, onuň 14-nji maddasynyň 3-nji bendinde suwlarynyň çäginden geçirici çekilýän döwletleri özara ulalaşyk esasyna suw astyndan gaz turgularyny çekmäge ruhsat berilýändigini belledi. Ýöne geň tarapy ne ulalaşyga gol çekilen samitden öň ne onuň dowamyny ne de samitden soň Türkmen tarapy transkazar gaz geçiricisi barada kelam agdy gurrun etmedi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine resmi köpçüliklerin media serişdelerine de transkazar hakda asla dil ýarylmaýar. Halkara energiýa meseleleri boýunça bilermen John Roberts transkazar boýunça Türkmen tarapynyň dymışlygynyň mümkin bolan sebäpleri barada Azatlyk radiosuna gurrun berdi. The first thing is quite simply Turkmenistan still has quite important security. Munyň birinji sebäbi ören aýdyndyr. Ýagny Türkmenistanyň Orsiýet bilen aýraty ähmiýetli howpsuzlyk gatnaşyklary bar. Meniň pikirimçe prezident Berdimuhammedow etlenlik transkazar gatnaşygy boýunça Orsiýetiň iş ýüzüne hiç ýyl garşylygynyň ýokdugyny anyk görmek isleýär. Ol Azerbaýjana ondan aňyr Ýewropa satyljak gaz boýunça Orsiýetiň närazyçylygynyň ýokdugyny anyk göz ýetirmek isleýär. Şol sebäpden ol bu barada dymyp ümsümligi saklaýar diýip Roberts aýtdy. Azerbaijan or beyond Azerbaijan into Europe, that there will be no objection from Russia. That's one element. Ekspert söhbeti dowam edip Türkmen tarapynyň transkazar dymyşlygynyň mümkin bolan ikinji sebäbi barada gurrun berdi. The other element is, and possibly more... Beýleki bir mesele belki de dymyşlygyň has wajyp sebäbi Berdimuhammedow Türkmen gazynyň Orsiýete eksport edilmegini täzeden ýola goýmak isleýär. Galyberse de bu sowda odurlar Türkmenistanyň energiýa girdijileriniň esasy özönüni düzýärdi. Ýönemen Türkmen prezidentiniň Orsiýetiň häzirki wagtda duçar bolýan çetin bazar şertlerinden habarlydygyny ýa-da däldigini bilemok. Belki de Orsiýetiň 10 ýyl ozalykly ýaly Türkmen gazyna zerurlugy ýokdur. Berdimuhammedow Orsiýet bilen gazyň 2009-njy ýyldaky bazar wagtyndan ýagny günwatar sowda şertlerindäki bahalar boýunça gaz sowdasynyň täzeden dikeldilmegini görmek isleýänler diýip pikir edýärin, diýip energiýa bilermeni belledi. In 2009, which were basically Western commercial prices. Merkezi Aziýa bilen bagly habarlary fransuz diline çap edýän Novostan.org saýtyna beren interwýusyny Glasgow Uniwersitetiniň professory şol bir wagtda Orta Aziýa boýunça bilermen Luka Ancheski Kaspiynyň kanuny statusyny kesgitleýän konvensiýanyň kabul edilmegi we transkazar barada gurrun berdi. Bu ulalaşygyň kabul edilmegi Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda hyzmatdaşlyga ýol açjakdygy barada gurrun edilýär. Bu beýle däl ýagdaýlar üýtgemez. Ozal bu iki döwletiň bu ugurda hyzmatdaşlyk etmänliginiň sebäbi konvensiýanyň aradan aýran päsgelçilikleri bilen bagly däldi diýip Ancheski aýtdy. Dogrusyny aýtsam, haçan başga gaz geçiriciler bar wagty olar näme üçin transkazary ursun. Bu diňe Türkmenistanyň bähbetlerine hyzmat eder. Azerbaýjan mundan o diýen peýda görmez. Meniň pikirimçe häzir inni Türkmenistanyň Orsiýet bilen gaz sowdasyna dowam etmek mümkinçiligi döredi. Men hususan Türkmenistan Orsiýet bilen gaz sowdasyny täzeden dikeltmegi başarsa, transkazar taslamasy durmuşa geçirilmez diýip pikir edýärin. Ýöne wagt görkezler diýip Ancheski Novostan.org saýtyna gurrun berdi. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier Hazaryň hukuk derejesi boýunça gol çekilen konvensiýanyň Kaspiyni deňiz diýip kesgitleýändigini aýtdy. Orsiýetiň daşary işler ministriniň orunbasary Grigori Karasin Kommersanta beren interwýusyny konvensiýanyň kabul edilmegi bilen Kaspiynyň ne deňiz ne de köldigini ýaňdydyp onuň aýratyn statusy eýedigini aýtdy. Aktauda geçirilen samitden 3 gün sonra 15-nji awgustda prezident Berdimuhammedow Orsiýete sapar edip, Soçyda Putin bilen iki çäk duşuşuk geçirdi. Ýöne duşuşugyň dowamyna transkazar gaz geçiricisiniň ara alınıp maslahatlaşylanlygy ýa-da dälligi nämelimliginde galýar. Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz sowdasy 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Orsiýetiň Gazprom kompaniýasynyň Türkmen gazyndan ýüz öwürmegi bilen besedilipdi. Geçen aý Orsiýetiň energiýa ministriniň orunbasary Anatoly Yanovskiň Türkmenistan bilen aradaky gaz sowdasynyň täzeden dikeldirmek ähtimallygy barada aýdan sözleri Rus medeniýetinde peýda boldy.